Salam miras ýaýlymyň sunugatyma hormatyma gepleşiginiň mehriban müştaklary. Gardan ak, güllen görükli, ballan tüýji arzulama size ýollap gepleşigimiň täze sany diňetiň üçin ýaýlama çykdy. Sunugatyma hormatyma gepleşiginiň mehriban müştaklaryna şahanlarlyk, ruhulentlik arzulap gepleşigimizde ýene bir sunugat ussady. Türkmenistanyň Nevitga toplumynyň medeni şöwürlik merkeziniň aýdymçysy, wekinli aýdymçymyzy Gülşirin Gellimradowan çağırdyk. Gülşirin hoş gördük siz gepleşigimizde. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne edip arkadaşymyz şeýle Türkmenistan rowaşlygyň watany watlanyrdy. Şunýal ajaýyp döredilýän mümkinçilikler her birimiziň kalbamyzy borçlanýar. Tökedimiziň başyny şular dogrusynda başlasak. Jahan ilki bilene sağ olun, silap, hormatlap, gepleşiňize çağırdyňyz. Berkarar döwletimizi, bagtyarlyk döwrümizde gahrman arkadaşymyzyň saýatynda her bir günimiz toýlary ulaşýar. Bizem näme aýdymçylar bolup, sadanlar bolup, medeniýet sunugat işgärleri bolup, diňe halkymyza şu täze aýdymlanmady, eserlenmedi, halkymyza hödürleýär. Gahrman arkadaşymyzyň ha biziň şu 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watany atlanyrdy. Şol şatlykly pursatlardan bizem ilham alyp täze aýdymlary, täze eserler döredýär. Ýaly ogadan döwletde ýaşaýanlygymyza diýsem begenýäs, buýsanýas, watanymyzy wasp edýän, gahrman arkadaşymyzyň alyp barýan fiýatatyny wasp edýän aýdymlar döredýär, saatlar döredýär. Edip arkadaşymyzyň türkmen halkyna peşkeş beren ajaýyp zamanasynyň özi bir waspa münasipde bir ajaýyp watanymyzy wasp edýän aýdymlarynyň birini halkymda ýetirelim. Başysyna.
gepleşemeden başına da bellek geçtik. Türkmenistan Neftka Toplumunun Medeni Şöylük Merkezinde dehmet çekýände şo ýerde bir halipalar bilen bir ojakda dehmet çekmek, ýa şägirtlerle bir ojakda dehmet çekmek we ediler kadamynyň saýasynda bir sezhatam bir ruh bilentligi, şadýanlygy terýändir. Bizim şu gahrman arkadamyz, şu aýdymçylara, sunat işgärlerine, halipalyk ýoluny bize açıp berdi, giň mümkinçilik berdi. Halipalar bilen arkaýyn işleşip, köp zatlary halipalar bilen maslahatlaşyp bilýär. Gahrman arkadamynyň özi bize halipa bolupdyr. Türkmenistanyň Neftka Toplumuna bir näçe halipalar bilen işleýän, zähmet çekýän, ana Türkmenistanyň halk artisti Bayram Murat Söýünow bar, Paraha Şyhymow bar, Qiyas Durdiýew bar, Gurban Hommeşpaýew bar. Olar bilen maslahatlaşyp täzeçe aýdymlaň gözleginde bolýar. Ýa bolmasa şu biziň halipalardan galan türkmen halk aýdymlary we olara täzeçe öwüşüň berip halkymyza hödürläp otyrys. Cahana seni dünya getireni unutma can unutma. Yüreğinden yürek berdi ol sana vahş ol sana. Göğrütünle götüreni unutma can unutma. Gelecekde de halk aýdymlaryna hasam täze öwüşüň berip halkymyza ýetirer. Ana şu wagt özümiz şu ýene bir zekili bagşymyz bar. Şadurdy Baýjek bilen täze aýdymny işläp otyrys, ýakynlylerde şonu halkymyza ýetirer. Zamanamyzyň özü täze eserleri bir döretmäge terýärde bizi. Çünki adamyň bir işleýän, ýaşaýan, bir okuyan ýeri gözel bolanyna on kalabyndan çykýan sunat eserleri hem gözel bolýardy. Ine özüňiz aýdýaňyzda ýa-da Türkmenistan Neftka Toplumunun Medeni Şöylük Merkezinde dehmet çekýäňizde täze bir ajaýyp bir bina siz için edil arkadamy tarapyndan gurulup ulanylmaga berildi. Şo ýerde ähli mümkinçilikler bar da siziň zähmet çekmeňiz üçin. Diýseň hemme şertler döredilen,
şu ses yazgıları diyecek mi, ya olmasa sahna zalı diyecek mi? Bir de arkayın şu tayda çıkışlanmaz etmeyene de mümkünçülüğümüz var. Bağışlan, aydımçılan, sadanlalan, otoğlarının ayratinlikta yerleştirilmegi, şertleri döredilen, sunut ocağına işlep, zahmet çekmek, diysen biz için bağıt, hasam şloriyalak, oğudan devletimiz var, bizim parahat yurdumuz var, halkının aladısı ne diyen arkadağımız var, onun bize dine döretmek, täze aydımları yerine getireymek galya. Ay besenipdir bizim bağın içine almaz en Nuriye ay nar keçinim ay müşkan maritigeler saçından geceler yatırma ağlar keçinim ay koş biledi kum yarasar koluna ah yar kolina husnum min vertede ağabağ kolina ay qaratasam düşerin sebiline yelleğin seveline atar keçinim ay gödeller içinin hürü meleği ah yar meleği bağış eyle temsal ah boynu bileği ay gece gündüz fidahinin dileği gönlüm aydar olsam yara ay keçinine
Biri arkadaşımız ustad dikinleri yüze çıkarmalı bilek geçede. Yurdumuzda da ustad dikinlerin yüze çıkmak için bir neçe bir büyük halipalar var da bugünkü halipalardan bir kol verilip singdirilen zahmeten bir kamillige yetdi. Şu yerde bir öz halipana doğrusuna söküdüme devam edeli. Men ödüm şu yaşlığımdan aydım sada diýsen şu hüwesim molly şu aydım sada hüwesim şu kiçilikden yaşlykdan men şu Türkmen Milli Konservatoriýasyna getirdi. Edil şu Türkmen Milli Konservatoriýasyna Türkmenistanyň halk artisti Professor Akmurat Şarif'den 5 ýyl tälim alym. Häzirki wagtlarda da bir näçe aydymlary öwredip halipalyk edip dur. Halipamız şu Türkmenistanyň halk artisti belli gyzakçymyz Allah berdi Ataýevden Türkmeniň halk aydymlarynyň köp inçe ýollaryny öwrendim. Dinan bagşlarymyz bar. Olar bilen maslahatlaşyp olardan köp zat öwrenýär. Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewa bar. Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparow bar. Olaryň köp aydymlaryny ürjedip dinleýän halipalardan maslahat soraýar. Şular ýaly biz ýaşlara, şägirtlere özleriniň ähli bilýän zatlaryny öwretmäne mümkinçiliklerim bar. Geljekde de halipalardan köp zat öwrenip halkymyza ýetirer. Gülşer'in neşvatiden aydımdan
bir halk köpçüligi tarapyndan ilmidama bir millilik ähengde has gowy kabul edilýärde. Şu ýerde şunu diýmek bilen şey diýetmine siziň aýdymlaryňyz döwre bap, ýöne şol wagtda milli ähengde ýanlanýan syr nämede? Men ödüm şu ýaşlygymdan türkmeniň halk aýdymlaryny aýtmany gowy görýän. Şoňa görä aýdymymyzda hem milliligi hem şu ýurdumyzyň ösüşlerini, häzirki zaman estrada görnüşindäki aýdymlarym hemmesini bir ýerde jemläp, täzeçe öwüşiň berip aýdymlar ödýäs. Ine bir ajaýyp aýdymymyz bar da. Düwmeler diýen bir halk dörejiliginiň bir görnüşi geliniň ýyleram elmedama bir ata-babalarymyzdan dowam edip gelen milli dep desurlary bir beýan edýän aýdymlaryny elmedama düwmeleriň waspyny ýetiripdirler. Şol aýdymyň bir döreji hakynda söküdüme dowam eder. Şol aýdymy şu ödüm türkmeniň milli şaýheplerini gowy görýän elmedama her bir konsertlerde de ödümüz şu şaýhepleri dakanýar. Şonu düwmeleň sesi hasam ödüne çekýär. Men şonu sadan Türkmenistanyň Tunmatda atgadan işgäri Muratgelli Bayramberdi bilen maslahatlaşyp men goşgatyny döwlet Gurbangeli ýazyp berdi. Şular ýaly düwmeleri wasp edýän goşga ýazyp berseňiz men aýdyma siňdiresem gelýär diýdim. Şeýdimine şol Muratgelli Halipaň yüreğinden çıkan saz sebäbi şeýle ýerine düşdi. Durmuşa çykýan gylan edil şo gelnanjy gelen wagty şo taýda şol aýdymyň göýbermegi hasan begenler şonu biziň zenarlarymyz gowy kabul etdi. Geljekde näme şolar ýaly aýdymlaryň sanyny köpeldir, halkymyza ýetirer. Ana şol aýdymyz halkymyza ýetirer, söküdümiň şeýerini.
Gülşirin, häzirki wagtda bir öz işleşýän şahyrlaňyz, kompozitorlaňyz bardyr. Sebäbi aýdym bolmagyny esas orny şahyr hem kompozitor zähmeti bir tutýarda. Elbetde haçandan şu 3 tane bir sunat ustadynyň pikiri bir ýerge jemlenende bir kämil sunat eseri döreýär. Köplen Döwlet Gurbangelli şahyryň goşgyklaryny aýdym edýän başgadany ýurdumyzda ýaş şahyr oglanlar bar, gyýlar bar. Ana ýene bir döwletimizde ýaş şahyr diýenarymyz Gülşirin Hanowa bar. Goşgyklaryny aýdyma geçirýän. Ya bolmasa ýene ýaş şahyr oglanymyz bar, Kerim Halli. Watanymyzy wasp edýän, arkadamyzy wasp edýän sözleri ýazyp berdi. Şu wagt işläp ýörüs, halkymyza ýetirýär. Halkymyzdan bilýänler bir halk aýdymlary ýerine ýetirýäňiz esasy. Indi şol aýdymlary täzeden işläp halka ýetirmekde nähili zähmet çekýäňiz? Täze sözlerini ýoýman aýtmaly ýerler bolýar aýdymlarda. Türkmeniň halk aýdymlaryny estrada görnüşine şo saz gorallary goşup, häzirki döwre wagtlaşdyryp Türkmeniň halk aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Kynrak bolýar, sebäbi biziň halipalarymyz tarapyndan bize näme nesille geçip gelen halk aýdymlary edil bunu ýoýup bolanok, sözünem ýoýup bolanok, sadynem ýoýup bolanok. Şu Türkmenistanyň belli kompozitor, halipa kompozitor Süleyman Garabaýew bilen işleşýän şol türkmeniň halk aýdymlaryny şu ýoýman bize estrada görnüşine bize ýazyp kömek edýär. Şun konu edýär kadamy tarapyndan halipalaryň aýdymlary bir dinlemäde ol mümkinçilikler ödünde ýa-ni ýaýlymlanmada da halipalaryň aýdymlary ýöretene ýergiderli şagirdlere ýetirilipdir.
Doğrudan hem bir tele yayılım arkaly ýa-da radio ýazgylary arkaly köp halipalan aýdymlary dinläp bilýär. Biz şu ýazgylar arkaly köp zatlar dinläp öwrenip bilýär. Bizde şeýle belli halipalar ötüp geçen ýurdumyzda kän halipalar bizde näme bir näçe ýollar bar. Maktum Garliýew bar, Sahyjep bar, Oradygyl Ilyasow bar, Gurt Ýakubow bar, Aşyr Mämmed Dawudow bar. Şolar ýaly belli halipalaryň ençeme aýdymlary bize miras galan. Özüňiz şolaň için aýratyn gaýt halipalan aýdymlaryny dinlemeýän halaýaňyz. Men esasy şu biziň ýurdumyzda belli halipa Türkmenistanyň halk bagşysy Sahyjep baryň aýdymlaryny ürjedip dinleýän. Her an haçan öýde bolsam, ýolda wagtymam, ýa bolmasa iş pursatlarym şol aýdymlary men dinläp lezzet amalyan köp zatlar öwrenýänem. Halipalaryň geçen ýoluny ýöremegem bugünkü güne bir esasy baş bir zähmetin ýokary derejesi bolup durýar. Sebäbi şol halipa ýa aýdym sadyň inçe telefimlerini her aýdym usulen şäherde ýetirmege maşarýar da. Ýa. Sen özüňi ýalňy duyma mehriban
eke koyup olur mu? Kan çekmesen satma ahlak ağaçlarım, yıllar sen mehriban, yıllar malayım. Min şonu fin yürüp sesin eşterim, kim var pursut sen mehrine yılların. Min şonu fin yürüp sesin eşterim, kim var pursut sen mehrine yılların. Yılgar sen mehriban, yılgar ezidim, yılgar sen, yılgar malayım. Silap doymon ol sarılaca güllerimi, şol ödürdü min belki de yeterin. Sen şonu ingleme diyecek sözlerimi, men var onu aytıp giderin. Ol sözer sarı olup, şol sözer sarı olup, kalmasın minne. Hayladığımız haka şoklar yoludur. Men dünyanı gördüm senin gözüngde, senin baht yıldızın yalkın saçıp dur. Men dünyanı gördüm senin gözüngde, senin baht yıldızın yalkın saçıp dur. Yılgar sen mehriban, yılgar ezidim, yılgar sen, yılgar malayım. Yılgar sen mehriban, yılgar ezidim, yılgar sen, yılgar malayım. Ne Gülşir'in edid arkadağımızın sayesinde her bir tutulyan toylara sowatly barmak bir aydymçylygymyzyň arasynda uly bir däp boldy da. Ine öňümizde bir näçe bayramlarymyz we her bir tutulyan bayramyna sizeme boş barýan näsiňiz? Parahat yurdumuzda toylarımız köp, bayramlarımız köp. Kahraman arkadağımız öz halkyna şeýle eşretli döwri peşkeş berdi. Şu zatlardan biz lezzet alýar. Kahraman arkadağımız bize abadan yurtda ýaşadýar. Şular ýaly gözelliklerden alham alyp elmi dama biz täze aydymlaryň gözleginde bolýar. Anha öňümizde de bayramçylyklar köp. Şo bayramçylyk münasibetli men ödüm owadan döwletimizi wasp edip, kahraman arkadağymyzy wasp edip, ödümiň täze aydymy işläp otyryn şekilli aydyma geçirip halkymyza hödürlärin. Şular ýaly asuda döwletde ýaşadýan kahraman, mehriban arkadağymyzyň jany sag, ömrü zok bolsun. İl ýurt bähbetli tutýan tutumlary rawaj alsyn. Sag bolan Gülşir'in arzuwalaryňyz hasy bolsun. Goý ata watanmyda edid arkadağymyzyň saýetine döredýän aydymlaryňyz elmide ama millilik bilen bir tomaşaçylyk söýgüsiňizden ne berdi diýäs? Bakıp elle
baş kahraman eserime halı çağımın neredir öğrenip birliğin terini ele alıp darkerini söyler saylan hünerini ediyen işini sadedir öyle usta dili çeper dediği dişirin şeker sünnelem çitimin çeker fedadedir öyle usta dili çeper dediği dişirin şeker sünnelem çitimin çeker fedadedir. Çetiminden görer öydüm argaçı qaytarışı aydım onu tezin kudret gördüm baş güllerim yad eder kalbimin dış karağıma yali görünür karağıma hak bakayın darağıma düğmeleri ovad eder öyle usta dili çeper dediği dişirin şeker sünnelem çitimin çeker fedadedir öyle usta dili çeper dediği dişirin şeker sünnelem çitimin çeker fedadedir öyle usta dili çeper dediği dişirin şeker sünnelem çitimin çeker fedadedir öyle usta dili çeper dediği dişirin şeker sünnelem çitimin çeker Gülşerin size de şun gepleşigimizde bir çakılymyz kabul edip geldiňiz. Ajaýyp bir millilikler wasp edýän owadan ýerde şun köne milli aýdymlary döwrewap aýdymlar halkymyza ýetirdik. Goýmundan meýlegim döredýän aýdymlaryňyz millilik bilen, söýgü bilen tomaşaçylaryň kalbyna baky ýaşatyn. Sag bolun, toýda görüşipdiralik. Sağ olun. Ine miras ýaýlymynyň sunnatyma, hormatyma gepleşiginiň mehriban muştaklary. Siz gepleşigimiziň şu sanyna Türkmenistanyň Neftgaz toplumynyň medeni şäherlik merkeziniň aýdymçysy, Benan aýdymçymy Gülşerin Gelimradowaň ýerine ýetirmegine aýdymlara ýürek buýsançlara sen etdiňiz. Biz gepleşigimiziň ahyryna siziň her biriňizden kalbyňyzda besleýän gözel arzuwlaryňyzyň, süýji arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny arzuw edýär. Çünki Türkmenistan edýät arkadamyzyň belli geçişi ýaly ajaýyp arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdudyr. Owadan ýurdumyzda, toýly ýurdumyzda kalbyňyzda besleýän gözel arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hoş geldiniz.